Ali aydıptır. Onu men sana bir boşluk aydeyin Peygamberimizden eşitlendim. Ini bile gerek rahatçı. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem يقول إذا أتى الرجل أخاه يعوده مشى في خرافة الجنة حتى يجلس. Bir dostun, bir qarındaşın, bir musulman doğunun merizläpdir deyip şonu soramany barayın deyip barsan, şu uğranda cennetin meyvelerini yığıp duran adam sen deyipdir. Kharafatil cenneh deydiği cennetin meyvelerini yığıp duran adam sen deydiği. Sebedine qatlap duran adam sen deyipdir. Ta şu maridin düşükde yatıp dert düşen adamın yanına oturuyancan. فإذا جلس غمرة الرحمة. Ohum şoň ýanyna "Selamu aleykum" diýip bir marilan adam sorap ýanyna oturanda, "Nädir halyn? Gowum halyn? Hudaý kuwat" diýip oturanda, Hudaýyň rahmaty üstünden sagyn soğulyň dolýar diýipdir. Bir meri soramana gitýän adamlar, ak ýürek bilen barýan adamlar hükmen şunu derk etýänlerle tamam bir bereketin içine gidip gelýärligini. Ohum şoň ýanyň ýygyna gaýtýar da hoşlaşyp eger gije bolsa daňat ýança, günnüz bolsa tä gün ýaşaýança palançaha perişteli şoň hakynda dua edip durýar. Bir musulman adam sen begendirdin, Hudaý seni rahmatyna salsyn diýip. Ine Hazrat Ali aýdypdyr, men şunu Resulullah'dan eşitdim diýipdir. Emma meri soraman ediplerinden Peygamberimiziň özünden sabit bolan sünnet ediplerdir. Erki adam soramana barsa, ya bir zinanany soramana barsa, ayadet meri soraman kamil boljak bolsa öz elini şoň meridin maňraýyna ya eline ya gursagyna ya ayagyna bir ýerine elini goýup näçe sen halyň diýsen beter gowy bolar diýipdir Peygamberimiz. Özi Peygamberimiz mübarek elini meridin käde maňraýyna goýýarmyş, käde gursagyna goýýarmyş, käde eline goýýarmyş. Öz elini meridin üstüne goýmak beter gowy zat meridin ýüregini jaýlaşdyrýanlar. Bu Peygamberimiziň da mübarek sünnetinden. Denana soramany barsa, erki adam soramany barsa. Qissarak geçeyin. Yeni bir edebinden kana Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ida dakhala ala maridin ya'uduhu qala lehu la ba'sa tahur inşaallah taala. İstislaqı edip barangda bir elini şoň meridin bir çemarap zerer bolmajak bolsa, maqdur bolsa, işgali ýok bolsa, tarafy agram salmajak bolsa elin bir ýerine goýsaň beter gowy boldy istislaqı edip. İkincisi, Peygamberimiz köplerçe meri soramany baranda diýärmiş, gaýrat görme, seni günäden akça edendir diýärmiş. Musulman aýtmaly kefdir şu. Tarap her kim bolsun, bir musulman bolandan soňra inşallah sen günäden akça bolansyň diýip şu kefde aýtmak Peygamberimiziň mübarek sünnetinden. Üçüncüsi, el-maridu yeştehi. Bir meri soramany Peygamberimiz baranda köplerçe soraýanmış. Bir heves etýän zatyň barmy diýänmiş. Inişde sünnetlerden. Ozal şu marid ýer iýmel eliňe bir gap miwa ya ap miwa alanyňdan eger sorap bilseň öz içerisinden ya özünden. Şoň gowy ýan zady barmy? Ya doktorlar şoňa falan zat ýokumly diýärmi? Men şonu getirjek diýseň, Muhammed Resulullah aleyhisselamyň bir ak sünnetini bitiren adam daýsyn. Ak derman ýolunyň biri şu biri. Bir gün sahabalar bilen bir marid soramany barıpdyr. Ohum aýdypdyr, "Ma teştehi?" Ýüregiň küýşeýän zady barmy diýipdir, iýmeden içmeden diýipdir. Şo wagtda Medine-i Münewwerede buğdaýyň çöregi army şewre, arfan çöregini ýemişdir. Ohum marid aýdypdyr, "Eştehi hubza burrin." Bir buğdaýyň uňuny dilenden bir buğdaýyň çöregi bolsa diýipdir, beter şonu heves etýän diýipdir. Ýüregim küýşeýär şonu diýipdir. Ohum Peygamberimiz aleyhisselam ýanyňdakilara aýdypdyr, her kim öýünde bir tike çörek, buğdaý çörek bar bolsa, gaýrat etsin şu doganyny iýersin diýipdir. Aham bir aýdypdyr, "Ya Rasulullah, men öýümde bir döwüm çörek bar" diýipdir, buğdaý çörekden diýipdir. Onda şon gaýrat et iýer diýipdir. Aham aýdypdyr, "İza ishtaha maridu ahadikum şeý'an falyut'imhu." Rawahu Ibn Majah. Bir maridyňyz bir zat istese men falan zat küýseýän diýse şonu beriň diýipdir. Şayet şoň ýüregine Hudaý gursagyna goýýan bolsun, ki şu zatda şu maridyň şafasy bar bolsun diýipdir.
Elbette doktora geňeşler şonu bakyp duran tebibine. Ýöne geňeşinde falan da tewes etýänliýe, ýok zararlydyr diýse ol berip bermeliler. Ýöne işgali ýok diýip ol näme iştät çekse alybermeliýse, marydyň özünden hewes etýänliýse, şonu bermek gowda, belkim şo hewes etýär Hudaý gursa onu goýýan bolsun, şonda şol adamyň şefaty bar bolsun diýipdir. Dördüncü edepten besteslap eline koymak ya manrayına koymak. İkincisi inşallah akça olan nasıl diymek günahdan. Üçüncü sünnet bir heveset yanladığın olsa ayt çıkın mı diyemir. Çının menen aytmalı. Om aytsa ha bilen men elimden gelecek ya elimden gelecek ya deyip doğruca aydamalı. Dördüncüsü an Ömer el-Faruk radıyallahu anh. قال لي النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إذا دخلت على مريض فمره أن يدعو لك فإن دعاءه كدعاء الملائكة رواه ابن ماجه والبيهقي في شعب الإيمان. Hazreti Ömer aytıptır, Peygamberimiz bana aytdı, bir mariz soramanı barsan, şun hayır duasını al deyipdir. Men hakkımda da bir dua ediyor diyemek bir de qawul atmıştık. Şun mariz adam, ol günahdan akça olan adamdır, ol canı bilen sana dua etse, aynı perişte dua eden yalıdır deyipdir. Yine Peygamberimizin aydında açı. Bir perişte dua eden yalı olur sen hakkında deyipdir. Hem biz birini soramanı baranda, bir men hakkımda duada ol limet bir de bir qawul atlardan belki Peygamberimizin bir yengil buyruklarının biri. Beşinci edebinden yengiljek oturup turmaly. Bardın değil mi? Yankı salamlaşdın, halın qawmy diýdin, Hudaý kuwat bersin, Hudaý yengilessin, inşallah açılarsın diýdin, heves etýän zadyň barmy diýdin, 5 dagyga şu zamandan hesap etsen, ya boljak ya boljak der, maňa ijazat bersen men turjak diýmän pikirine bolmaly. Ey cemaat, sünnet haşy. O kepçiçilik etjek bolup, gelýän adamlary öldürjek bolup, marydyň öýünü öldürjek bolup, marydy kim gödüýär, kim gödüýär diýjek bolup, marydy ýük bolmak bir peýgamberiň sünnetiniň tersi, bir näme günahkärçilik şey. Bardın wezifäň bitirdin, turup gaýtmaň pikirine boldy. Bardın soradın, basymjak turmaly. 5 dagyga bolsa gat kanda. Magerinki bellice zat, sen bir marydyň dostumyşdyň, seni gördügiçe, sen gurrundaş bollugyňça, oň derdi açylyp barýar. Elinden tutup can bir adaç oturaga da diýse, muny belli, muny oturmaly ýa-da. Wagtyň bar bolsa. Ýöne ýanky biderek bir musulmançylykdan daşarratly bar. Ýöne gelen adamdan kefneşjek, özüniň kefneşjek ýa bir karçylykdan ýanyna barmak dogry zat däl. Oňa ýük bolupdy, oň meridiň rahat oturjagy turjagy we meridiň istinjasy we meridiň içerisi we zol adam gelip gidýärdi, her ýagdaý bolsun. Musulmançylykda şoň halyny raýat edip, şoň halyny gözlemek Peygamberimiziň buýrugy sünnetide. Afdalul ayadat suratul qiyam. Mari soranda basym turjak boldypdyr Peygamberimiz aýtdy. Ýük bolma tarafy diýipdir. Aham iki tane de edebinden büyük ulamalar aytıptırlar. Marid adamın yanına narahat etýän gurrun aýtmalylar diýipdir. Falan yerde falan bir zat bolupdyr, falan yerde malyň näme bolupdyr, bir zarur gerekli aýtmasaň boljak däl diýip, şol ýaşulyga ýa ulamalary geňeşip aýdamasaň, ýöne ýany bir karçykdan oturmalylar, narahat konende gurrun aýdyp, bu ahyrkysda näme? Sen näme bolýasaň diýip kän soramalylar diýipdirler. Din edebişi. Şaýat aýdyp bilmeýän ýerinde odurup bolsun. Şaýat näçär bolsun sen allamaly bolsun. Tabip bolmaňdan soňram, bir fiziki mahir bolmaňdan soňram, bakmany baran adam bolmaňdan soňram näme bolýasaň diýip bermeliler, näme peýdasy bar aýdyp. Şaýat tarap utanýan bolsun, şaýat içef çekinýän bolsun. Ine din edipler işi. Ýöne kepçilik edip, ýa ýanyna fiziki geldi diými? Doktor geldi, özünde mil çykmaly. Din ulamalar aýdýar. Diniň edebi işi. Yani şunu raýat etmek özü sogaby bar. Şunu raýat etmesek de sen ýüküň agat diýär. Bilmenşik bolýup oturmalylar, agyr ýük bol tarafa. Ol doktor fizikla soruya, maryz adam gaýgysyz jogap bilmeýär. Oň ýanyna näme diýip oturmaly? Şoň näme diýerlik işçek bolup, ýa da şyňrak da oturmasa ýakyn oturmak günahkärçilik zatdyr. Biýedipçilikdir. Dinden daşlyk zat. Hudaý Peygamber söýýän zat däl. Özüň bir elinden geljek haýryň bolmandan soňra, ilmiň bolmandan soňra näme? Fiqh Hanafida tamam dünýä boýunça mollaryň bir okuyan kitaby bar, Hidaýet diýerler adyna. Şonu aýdýa, bir Yahudi, bir Mesihi meridlen bolsa, şonu soramany baranyň hiç işgali ýok. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir hemsayasyny bir Yahud barmışdyk Yahudi. Qumu bina naudu jaranal Yahudi. Sahabalar bilen otyqa, ýürüň ol Yahudi meridlepdir. Ýürüň şonu soramany diýdiň diýip turupdyr Peygamberimiz. Barıpdyr şonu soramany.
Biz kafir bolsa, özü marizlan bolsa, sonrasan gowy boljak bolsa, öz musulmançylygyň gowlugyny kökelme dönçürim, baranyň hiç işgali ýok boldy. ونص محمد في المجوسي على أن لا بأس بعيادته كذا في البناية. إمام أعظم شاگردی İmam Muhammed Şeybani olay diye mecusi de olsa merizlen olsa o da Hudaý diýip beren ne olsa merizlen olsa şonda sonra anyň menen günahkarçylyk bolmaýar. Çünkü Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýa münafygy düýp münafyk şonda da şon soramany bardy ýanyna diýipdir. Bir musulmançylyk gowdatlygyny kökelmek üçin baramaly diýipdir. وفي عيادة الفاسق الأصح أنه لا بأس به لأنه مسلم كذا في البناية. يا المسلمان فاسق آدم o da marizlan bolsa sonra mana baramaly. Ýöne musulmany sonra mana baranda inşallah günäden akça bolansoň diýmeli. Emma kafir sonra mana barsaň şafa Allahyň elindedir. Hudaý şafa bersin. Hudaý Taala ýygyny hayır etsinni. Ýygy hayır ýani näme? Ýani sen musulmançylykda niýet bilen aýdamalydyr. Indi bu barada ahirki meseleni aýdyn, oňa gurrun ýygyny alyp gideýin. Bir kafir adam oğulgydy, bir hanawady we hamany düýp kafir. Oğulgydy aýrylsa ýa enatasa aýrylsa, aýaşyňa gowulluk, ta'ziye, teselliden çürin bark bolýarmy? وفي التعزية لو مات يهودي أو مجوسي جاز لجاره أو قريبه أن يعزيه ويقول أخلف الله تعالى عليك خيرا منه وأصلحك كذا في البناية. Bir kafir adam içerisi dünýeden geçse, düýp Hudaý peýgamberde iman ýok. Şonunla baranda ine türkmen bir kefay diýendir. Musulman adama da bolýar şikip, kafir da bolýar. O da näme? İýdi yarasyn diýmek. Şu türkmen İýdi yarasyn diýmeýärmi? Ýani şu aýrylanyň İýdine galanlar gowluk bilen imanna ýaşasyn diýdi. Ine bilen musulmana da aýdylýar gowlar, kafir da şikip aýtsaň bolýar, İýdi yarasyn diýip. Yani iyili gowluk bolsun, iyili musulmançylyk bolsun, iyili iman ýürüýsün diýdigi şuň manasy. Allah rahmet etsin diýip ona aýtyp boljak däl. Ýöne iyili ýarasyn diýmek, galanlary islahda ýaşasyn diýmek, şejerege dip gowulluk berseň boljak. Ýene fiqh Hanafiň bir kysgaça meselelerinden boldy.